Marinin ilatynyň pensiýalaryny we kömek pullaryny almakda çekýän kynçylyklary dowam eder. Azatlygyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, onlar çowanyň ilaty bankomatlarda nakt pulun bolmadylygy sebäpli noýabr aýy üçin geçirilen pullaryny alyp bilmän şäherlere gatnamaly bolýarlar. Marda adamlary pensiýalary maýyplyk boýunça we beýleki kömek pullaryny kartlaryna geçirdiler. Emma zähmet ýer suw garawym ýaly çetki owalaryň şeýlede Türkmen galanyň kemini owatynyň we täze durmuş daýhan birleşiginiň ýaşaýjylary günde ýerden üýüşüp awtobusa minip nakt pulun gözleginde Bayramaly şäherine gelýärler. Hema Bayramaly şäherinde nakt pul berýän bankomatyň bolmadylygy sebäpli adamlar ýene-de awtobusa minip Mary şäherine gidýärler. Emma Marda hem nakt pul berýän bankomat tapdyrmaýar diýip habarçymyz aýdýar. Mardaky habarçylarymyzyň sözlerine görä şäherde topor bolup bir boş bankomatdan başgasyna aýlanyp ýören adamlary görse bolýar. Bankomatlarda köplenç pul bolmaýar. Sebäbi hiç bir bankyň bankomatlarynda we başga ýerlerinde nakt pul tapdyrmaýar. Adamlar sowukda üşäp şäheriň niretinde bankomat bar bolsa şoňa aýlanmaly bolýarlar. Ýerden gelen adamlar plastik kartlarynyň puly naktlaşdyryp bilmän akşamlaryna elleri boş ýyzlaryna, ýagny öýlerine dolanýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä bankomatlarda pulun bolmadylygyndan başga da adamlary polisiýanyň we bankomatlaryň ýerleşýän ýerlerindäki işgärleriň kemsitmeleri köseýär. Adamlar plastik kartlaryndan pul naktlaşdyrmakçy bolup haýdy bankomatyň öňüne barsalar, adamlaryň ýüzlerini alyp goýberýärler, pul ýok diýip gowýarlar. Ýagny banklaryň daşyndaky bankomatlara barsalar, polisiýa işgärleri "Näme dursuňyz, pul ýok, baryň" diýärler. Eger dukanyň, edaranyň içindäki bankomatlara barsalar, üýüşüp girmäň, pul ýok diýip nowatçylar hem işgärler gowy goýberýärler diýip habarçymyz gurrun berdi. Soňky aýlarda Türkmenistanda bankomatlar köplenç boş durýar, emma adamlar ençime sagatlaپ nowatlarda durýarlar. Habarçylarymyzyň sözlerine görä ilatyň öz pullaryny naktlaşdyrmak bilen bagly ýüzüňiz bolan kynçylyklaryna bankomatlara ýeterlik pulun salynmaýanlygy sebäp bolýar. Üstesine bankomatlaryň köpüsi boş durýar ýa-da işlemeýär. Mary şäherinde şuwun sagat 14:00-da Molla Nipes köçesinde ýerleşýän Senagat bankynyň içinde bir bankomata pul saldylar. Sagat 15:30-da bu ýerde 50-den gowrak adam jemlendi. Adamlaryň köpüsi şu bankda bankomata pulun salynanlygyny bilmeýärdi. Mary şäheriniň başga bankomatlary boşlugyna galýar. Bu Senagat bankynda nowat gitdigiçe köpeldi, emma nowatda duranlaryň hemmesine pul ýetmedi. Başda 800 manat bassaň berýärdi, soňra 200 manat berdi. Sagat 16:30-da adamlar 20 manatdan basyp pul almaly boldular. Bir adam bir kartdan puly naktlaşdyrmakçy bolsa, kartyndan 800 manat pul almak üçin 40 gezek kartyny salyp çykarmaly boldy. Bankyň iş wagty 18:00-da çenli bolsa da bankomatdaky pul 17:00-da gutardy we polisiýa işgärleri adamlary daşyna çykardy diýip Mardaky habarçymyz 8-nji noýabrda habar berdi.